O daýydymy? O çägäniň üstünde ýatan daýy. Adamlar daşyna Eý-wah! Musa pygamber ýuwaş-ýaşdan aşagyň altyndan, Nä, o daýyny nä daňypdyrlar diýipdir. Ony daňyp goýupdyrlar, şeýtdip. Ele ýanyna geçiripdir, üç taýynda zynjyr bar. Göftän Hamr hordy, arbede kerdi, kasira koşdy, ast aknun bihsa. Arak içipdir, mes bolupdyr, birini urup öldüripdir, puluň känine içýän-dä, saňa näme diýip diýipdir. Indi damagyny çaljak bolup gysas etjek bolupdyr. Ozal pulsuz kakow adam pully boldy, haraplap başlapdyr. Gurbeýi miskin eger per daşty, Tohmy gunjişk ez jahan ber daşty. Aý, aý, berekella seni. Şu pişigiň-de ganaty ýok diýipdir. Ganaty bolsa ýeriň ýüzüne ýumurtga goýjak ýa uçup dargatjak diýip. Birniçe adamyň ganaty bolmadygy boldy. Ganaty.